Salam Ata TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomaşaçylarymyz, Ata TV'de saylanan habarlar. Habarymyzdan 2023-nji ýylyň 30-njy oktýabryň aksanyna Türkmen türk gatnaşyklaryny işçileşdirmek üçin ýol kartasy işlenipdiler. 3-nji Hazar Iqtisady forumy Iranda geçiriler. Begmurat Anamradow bu 2023 aýdym festiwalyna çykyş etdi. Boks tutuluşy, Fury ýeňiş gazanly ýaly habarlary ýetirýär. Mehriban müştaqlar, gelinginde bolsa habarlarymyza giňişle edip geçelim. Türkmen türk gatnaşyklaryny işçileşdirmek üçin ýol kartasy işlenipdiler. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Raşid Meredow döwlet başlygynyň şu ýylyň 25-nji 26-njy oktýabryna Türkiýe Respublikasyna amallaşdyran resmi saparynyň üstünlükli geçmegi bilen tüýsürekden gutlady hemde saparyň jemleri barada hasabat berdi. Bellenşe ýaly bu sapar köp uğurlu strategik häsiýetli Türkmen türk hyzmatdaşlygynyň hiltaýdan teze derejä çykarmagyna kuwatly itergi berdi. Hormatly prezidentimiz Türkiýe Respublikasyny esaslandyrjy Mustafa Kemal Atatürk'ün mawzeleýine we Ankara şäherine ýerleşýän Türkmenistan seýilgähindäki Maktumly Piragynyň heykeline gul goýmak dawralaryna gatnaşdy. Döwlet başlygynyň şeýlekem Türkiýanyň Palatalary we Birjalar Birleşiginiň merkezi edara binasyna geçirilen Türkmen türk işçiler forumynyň açylyş dawrasyna gatnaşdy. Bu foruma iki ýurduň resmi wekiliyetleriniň agzalary bilen bir hatarda Türkiýanyň öňdewarjy kompaniýalarynyň ýoldaşlarynyň we işçiler düzümleriniň wekilleriniň 700 ogulagy gatnaşdy. Forumyň çeklerini Türkmen we türk işçileriniň arasynda jem 15 dowuşuk geçirildi. Hemde 14 şertnama we ulalaşygy gol çekildi. İki çek görnüşde we giňişleýin düzümde geçirilen ýokary derejedäki gepleşikleriň barşyna syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we meden insan-perwer uğurlaryna seljenme berilip, Türkmen türk hyzmatdaşlygyny ýygyderli berkitmek we teze derejä çykarmak boýunça uzak geljege gönükdirilen anyk teklipler öňe sürildi. Şeýlekem döwlet başlygymyň resmi saparynyň jemleri boýunça iki taraplaryň gatnaşyklaryň şertnama hukuk binýadyryň mundan beýlekde berkitilmegine görüktirilen hökümetara we pudogary resmi namalaryň 13-üne gol çekildi. Mundan başga saparyň barşynda iki ýurdun wekili dagzalarynyň arasynda energetika, ulug, sowda, daşky uşagy goramak, medeniýet, bilim, saglyk goraýşy we beýleki uğurlar boýunça 20-den gowrak iki taraplaryň dowuşuklar geçirildi. Vice-premier Daşary işler ministriniň habar berýişi ýaly döwlet başlygynyň beýan eden başlangyçlaryny iş ýüzüne durmuşa geçirmek maksady bilen syýasy uğurda Türkmen türk gatnaşyklaryny işçileşdirmek üçin anyk çäreler özüne jemleýän ýol kartasyny ýakyn wagtda işläp taýýarlamak gözüňde tutulýar. Şeýlekem şu ýylyň dekabr aýyna ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen türk toparynyň nowatdaky mejlisini we Türkiýe Respublikasynyň eksport haritlarynyň sergisini geçirmek bilen bagly taýýarlyk işler alınıp barýar. Şol wagtda iki döwletiň degişli ministrlikleri we pudog edaralary tarapyndan 2024-nji ýylyň dowamyna geçirilmegi meýilleşdirilýän medeni we ilmi okuw çäreleriniň senenamasyny taýýarlamak üstüne işlenýär. 3-nji Hazar Iqtisady forumy Iranda geçiriler. Şu ýylyň noýabr aýynyň ortalaryna Iranda 3-nji Hazar Iqtisady forumy geçiriler. Erden habarlar gollanyň habar bermegine görä bu foruma Hazar ýaka döwletleriniň hökümet başlyklarynyň gatnaşmagyna garaşylýar. Nowatdaky Hazar Iqtisady forumyň gün tertibine ulug, bilelikdäki karhanalar döretmek, neft, gaz, maliýe, bank işi, şeýlekem tehnika hyzmatdaşlyk ýaly uğurlarda hyzmatdaşlyk meseleler girdildi. Iranyň Hazar deňizi boýunça Daşary işler ministriniň ornatary Alireza Jahangiri öz ýurdunyň ykdysadyetiniň degişli edaralaryna bu foruma gatnaşmaga çağırdy. Meýlim bolşýaly 1-nji Hazar Iqtisady forumy 2019-njy ýylyň awgustynda Türkmenistanyň awada bilen seýahatçylyk zorlugyny geçirilipdi. 2022-nji ýylyň oktýabryna Russiýanyň paýtagty Moskwa şäherinde 2-nji Hazar Iqtisady forumy guruldy. Begmurat Anamradow bu 2023 aýdym festiwalyna çykyş etdi. Koreýa Respublikasynyň paýtagty Seul şäherine Aziýa ýoşunmançylar razy gepleşikleri birleşigi tarapyndan gurulýan aýdym saz telewäsleşiginiň 12-njisi guruldy. KBC Hall merkezinde gurulan festiwalda 11 ýurdun wekilleri çykyş etdiler. Bu festiwalda Türkmenistan döwletimize Türkmenistanyň atgazanan artisti Begmurat Anamradow wekilçilik edip ýurdumyzyň adyndan çykyş etdi. Türkmenistanyň meşhur aýdymçysy Begmurat Anamradow arka dagly Akşäher adly aýdymy bilen tomaşaçylaryň uly söýgüsini gazandy. Şu ýerde ýene-de bir zady bellemek gerek. Ol hem türkmen aýdymçysy öz doglunyň önüne çykyş etdi. Bu hem bu konsert akşamna aýratyn öwüşgün berdi. Bu festiwaly tomaşa etmek üçin ýurdumyzyň diplomatik wekilhanasynyň wekilleri, şeýlekem Günorta Koreýada bilim alýan türkmen talipleri ýygnandylar. Dawaranyň ahyrynda türkmen aýdymçysyna bayrak hem gowşurly. Aziýa ýoşunmançylar razy gepleşikleri birleşigi tarapyndan gurulýan aýdym saat telewäsleşigi 2012-nji ýyldan bäri geçirilip gelýär.
belli geçtik 2018-nji ýylda geçirilen 7-nji festival ilkinji gezek Aşgabatda geçirilipdi. Bu barada halkara habarlar merkezi habar berdi. Boks tutuluşy Fury ýeňiş gazandy. Saudiya Arabistanynda ýylyň boks tutuluşy geçirildi. Onu dünýäniň çempionu Britan boksçy Tyson Fury bilen Francis Ngannou duşdy. Agraryndaky tutuluşlukda Francis Ngannou'nyň ýeňiş gazanmak mümkinçiligi boldy. Ol garşydaşy ýeri ýykmak hem başaran bolsa, emin agzalarynyň çykaran netijesi boýunça tutuluşlukda ýeňişi Tyson Fury gazandy. Üçüncü döwürde Tyson Fury garşydaşyny Ngannou'ny knockout etdi. Şeýlelikde agraryndaky dünýä çempionu Tyson Fury 34 duşyk geçirdi. Onuň garşydaşy Ngannou bolsa ilkinji tutuluşyna çykdy. Bu tutuluşa tamaşa eden jan köýerler hatarynda Portugal futbolçy Cristiano Ronaldo we meşhur turgan Conor McGregor hem bardy. Ine mehriban müştaklar ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuň kysanyna seýtirmekden habarlarymyz şoldan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçýän habarlardan we täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz, atawatan.turkmenistan.com saýtymyzda ýazarlamagy ýatdan çykarmaň. Gepleşigimiziň inlik sanyny görüşýänçe hoşda bolun.